Moskvada opozisiya aktivistleri umumy sol sanda Bolotnoy diýilip adlandyrılan iş boýunça hem tutuk edilen adamlara amnistiýany geçirmek üçin gol topladylar. 2010-njy ýylyň maýynda Moskwanyň Bolotnoy meýdançasynda geçirilen protestden soň ençeme adam tutuk edilipdi. Russiýanyň uzak gündogrundaky Vladivostok şäherinde aktivistler şäheriň buddist merkeziniň hatirasyny 12 sagatlyk meditasiýa geçirdiler. Aktivistler buddist merkeziniň goloýynda alınıp barılan guruluşy işleri sebäpli merkeziň binasyna zeperiň ýetendigini aýdarlar. Ukrainada İslam liderleri näwelli hüjümçileriň Simferopolda bina edilen mescidin guruluş meýdançasyny otlandygyny aýdarlar. Yerli musulman liderleri tegisli resmiýetlere ýüzlenip bu waka boýunça jikme-jik deriňe geçirilmegini soradylar.